طلع علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. حق رسول الله عليه الصلاة والسلام برون كعبان يعنقا كعبي معظمة كعبي مشرفة زادها الله تعالى شرفا وتكريما. مكي مكرمة دي كعبان يعنقا كعباغ بقب كعباغ برضا يدبتر في خمرم كعباغ وقب كعباغ برضا يدبتر. تمام مسلمان قبلي عالم نماذ بقليان كعباغ برضا يدبتر. كاش كش ايضا رسول الله كعبا وقب ايضا ثذي تمام دفترلين اولرنا يضلق قويل ثيددا تمام مكتبلين اونا تمام تربيت برليان يرلره تمام دات قالن اولرنا دات گستريلين اولرنا دانشقالن اولرنا تمام ulqon xatlar yazılıp qoyulyan yerlerde Resulullah aleyhisselamın şidirman sözü yazılıp qoyulsaydı. لما نظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الكعبة الشريفة فقال مرحبا بك من بيت ما أعظمك وأعظم حرمتك. كعبة ديبتر مرحبا sana ديبتر نغت sen ulqon نغت sen hurmatın ulqon diptir. Allah Ka'bani haram etiptir da bir döwregi we haram şoň näçe kilometrlikden haram ilahi haram Ka'be şo. Näçe sen hurmatyn ulqan diptir. Emma izinden aýdypdyr welal mu'min a'zamu hurmatan indallahi ta'ala minki. Ey Ka'be diptir. Bir musulman adam, bir musulman, bir zinana musulman, bir erkek musulman. Seninni Allah'ın yanına hurmatı kendir ha diptir. Seni Huday Teala haram etti şu yerinde hamana vahşi hayvan, ürkek hayvanları sayid etmeliler, şikar etmeliler. Şu direk bir özünün bernaması var. Sene bir zadın hurmat koydu deyiptir Ka'ba'ga. Emma musulmanın üç zadına hurmat koydu. Demehu ve malehu ve ayyuzanne bihi zanne su. Keza fi şuabil iman lil Beyhaqi. Musulmanın kanını haram etti. Kanına Huday ulqon hurmat koydu. Musulmanın imanlı adamın malına Huday hurmat koydu. Amwal mal, puli, evin, maşi, üyü, yeri, yurdi. Men qutila duna malihi fehuve şehid. Hatta Peygamber aýdypdyr. Bir adam malını bermejek bolup öldürülse şol adam şehit diptir. Yani mali canı al hurmatı adam musulmanın. İkiwalli. Üçüncüsü musulmanın avreyi, musulmanın şahsiyeti, bir musulmanın heysiyetini Allah canı al hurmat koydu diptir. Hiç kimin icazeti yok bir musulmanı betguman bolmaga. Hay, mun ödem megerde bolsa özüm bilýän onuň niýetiniň nämedigin diýmäge ijazan ýok dipdir. Nagadyr din adamlaryny betguman bolun ýaşy zamanna. Sofa bolsa sofa, ahun bolsa ahunu, kellesini börk goýany, saqqal goýany, qymynlasa betgumanlyk bada. Musulman bir musulmanyň janyny el uzatıp bilmeye, malını el uzatıp bilmeye, abrayını da el uzatıp bilýän nädir?
Fıkh Hanafida şular bir muqaddama bunka aydılacak derman görürüňe. Muqaddaman özü bir ulukon bir derman görürüňler. Ey cemaatler, Fıkh Hanafida bir meseleler var. Müslümanın malının üstüne hormat koyup ahkam çıkarıptır Ebu Hanife ýaly adamlar. Ama mağzam Ebu Hanife näme diye mezhep başymyz. وإن كان له ثمن ولكن لا يبيع صاحب الماء إلا بغبن فاحش يتيمم ولا يلزمه الشراء لأنه عجز عن استعمال الماء إلا بإتلاف شيء من ماله وحرمة مال المسلم كحرمة الدم كذا في البدائع والصنائع وحرمة ماله كحرمة الدم كذا في بدائع والصنائع. أما معظم أبو حنيفة حكم نقيب برين bir adam hamany musafiratda bolsa namaz wagty bolýa, dehreti ýok, dehret kılmaly bolýa. Ey cemaat, dehret ta namazyň açary. Dehret kıljak bolýa, suw ýok. Suw tapmaya. Ohm görýär bir adam suw satypdy. Qaply suw satýar adamlara. Ama mağzam Ebu Hanife näme hükmetýär Fıkh Hanafida. Şoň suwy satýan suwuny bardan kıymat etdi gördi. Eger o wagtda, eger ýyl günüň içinde berilýän kıymatdan ikisi baha aýsa alyp ýörme, teyemmüm etdi okuyaga. Şu suwun gapdalyny teyemmüm etip namaz okuyaga diýe. Malyny heder berip ýörme diýip aýtdy. Nagat erzeş goýulýar musulmanyň malyndan çyryp häzir özünün hormatyny goýha häzir. Cübsünnäki puluna şeriatyn goýýan hormatyny goýdy. Tamam mollalyň okuyan kitabyna bada şu görüň aýdýan görüňem. Şu mahal mollalyň hüjrelerde okuyan kitaplarynyň hemmesine baş görüň. Ebu Hanife hukmuş. Dehret kıljak bolýan, o da Suudiýe ýok demende hamana şu mahal su ap madeni muňtümen bolsa, ol 2000 tümene berjek diye. 2000 tümen hiç satdara kimsen ýanynda. Ýok, men aljak däl ýakana teyemmüm edekany eliň ýere urup, ýüzüňe çekip, iki eliň ýere urup, iki eliňe çekip namaz okyp bermeli. Hal hasuda duda. Şeriat şunu aýtýar. Yani sen musulmanyň malyny da hormat goýýar. Yani Peygamberiň sözi var, musulmanyň jany da hormatly, musulmanyň maly da hormatly, musulmanyň abry da hormatly, yani mesele çykarýarlar.